السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا وشفيعنا، حبيبنا طبيبنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى هم أنذن طاعات إبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي چين اترشق لنذ ومحبت لنذ دعاي خير لنذ لطف كرم بلا pek Allah kabul edip de hemmenize iyilun içeriğiniz, dosyarınız, kavmu hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahiret, saadet, gönünmek, yüze aklık versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip, vatanımız emniyet bulup, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğinden dinimiz, dünyamız avatlıktan ayırmasın inşallah. Gözümüzün nuri, başımızın tacı, rahmetul lil alemin, Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 60. yaşında dünya boyunca tarihte bir ma'ruf bolan bir vakıa inşallah Huday kokludığının iki bölükte bir hefte bilen Allah'ın koklamayı bilen iki heftenin içinde Gazve-i Mu'te, Sariye-i Mu'te, Müslümanlar 3000 nefer ve kafirler 200.000 nefer olqan bir dünya boyunca bolan vakıa. Yani bir Müslüman beraberine 70 kafir. Bir Müslüman 70 kafir. 66 oluyor dakik hesap etsek. Müslümanlar 3000 nefer, kafirler 200.000 nefer. Dünya boyunca bir olqan bolan vakıa ve İslam ve hak dinin bir olqan mucizeleri içinde bolan bir yağdaylardan. İnşallah Huday kokludığından dakik senetli kitaplardan, tarih kitaplardan hizmetine de yetirir inşallah. Emma bir Mu'te gazveti, yani Mu'te diyen yer Şam'ın berlerine Medine-i Münevvere'den takriben 700-800 kilometre fasılalı, 1000 kilometre golay fasılalı yerde. Goreyli näme waqialar olupdyr. Nämeden çirin bir jeng dörepdir. Ba'ata Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-Harith el-Azdi radiyallahu anh ila Meliki Busra bi kitabin. Peygamberimiz Harith el-Azdi diyen bir sahabasını Şam'da bir Heraklius'un taht-ı nezerini, Urupan padişahısının eteğinde bir padişah varmış, Şam tarafta şoňa bir nama yaptır Peygamberimiz. Aham Harith el-Azdi diyen sahabasına beripdir, şunu akitte
800 kilometre yerleri, çölleri geçirip, şol Demeşk'ta, Şam'da bir padişah'a şoňa täbil bernamany diýipdir. Bir Hazreti Harith el-Azdi'de mübarek namany alyp gidiýär. Täşo taýdaki Arap padişahlarynyň biri şoňa amanaty täbil bermek üçin. Aham ewünne şo ýurtlary Mu'te diýen ýere ýetenne jangy Mu'te şoňa adyna galýa. Mu'te diýen ýere ýetenne şo taýlarynyň bir başlarynyň biri ewüni keserip ewünden çykýa, Peygamberimizin iýberen adamsynyň ewünden. Faqala ayna turidu? Qala ash-Sham. Irak barýan diýipdir. Aham ol Peygamberiň sahabasy aýdypdyr, men Şama barýan diýipdir. Aham ol ewünden çykan zalim aýdypdyr, la'allaka min rusuli Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem. Sen elinde nama da ba, seni Muhammed bir ýaňa iýberen däldir ha diýipdir aleyhissalatu vesselam. Aham o da aýdypdyr, "Naam, ana rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem." O da aýdypdyr, men Rasulullah'ın iýberen adamsy men diýipdir. Fa amara bihi fa uthiqa ribatan thumma qaddamahu fa daraba unqa wa lam yuqtal rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem siwahu. Aham kenara çykyp şundan diýipdir. Haydur kılıç bilen kelletini kesip sefiri öldürüpdir. Peygamberimizin iýberen sefirlerinden, iýberen adamlarından nama iýberipdir, adam iýberipdir. Ýekije iýberilen adamsyň öldürileni fakat Hazreti Harith el-Azdi. Dünýä boýunça namresan hiç öldürilmeýär. Dünýä boýunça sefir öldürilmeýär. Emma şu zalim adam Peygamberimiň şu sahabasyny hiç bir bahanasy, hiç bir sebebi ýok. Fakat sen Muhammed'in iýberen adamsyň aleyhissalatu vesselam hawa diýipdir, daňyp haýdyryp kellesini kesip öldürüpdir da. Emma bir qysgaçyk bir ders alyp men izin alyp gideýin. Ey mümin musulman dogalla. Hop şol Hazreti Harith el-Azdi kellesi kesilli jany çykdy. Ey mümin musulman, on soň bir şoň üstünde bir ölüm bardy da, hemmämiziň de başymyzda bar. On soň bir gün şu ruh çykmaly da, on soň bir ölüm bardyň başynda. Hudaý ýoluna çykypdyr, aňyrsyn tükretsen günenipdir da. Peygamberiň diýenine deýinip barýarmış. Peygamberiň buyrugyn ýerine ýetireýinip barýarmış. Naman täbil bereýinip barýarmış. Bersi 700-800 kilometr ýollary teýetmeli, geçirmeli. Men Peygamberiň namasyny ýetireýinip, şo ýolda damak çalynypdyr, kellesi kesilipdir. Hazreti Mevlana bir iki beyt aýdýa, ýöne derman beytlerden. İki beyti okuyayin, manasyny aýdyp geçeyin hom. Onsoň bir ölümme başyna düşdi, tamam boldy da. Beyzeyi mar erçemanet derşebe, beyzeyi gunceşka durastra, hemçenan der merg yeksan mi revim, nim der khusran u nimi khusrovim. Beyzeyi mar erçemanet derşebe, beyzeyi gunceşka durastra, yılanyň ýumurtkasy bilen kuşyň ýumurtkasy meňdeşdir diýipdir. Yılanyň ýumurtkasy bilen bir neçe kuşlaň ýumurtkasy meňdeş bolmaly. Emma soňram ýumurtka ýarlanna, yılanyň ýumurtkasyndan näme çykýar? Zäherli yılan çykýar. Kuşyň ýumurtkasyndan näme çykýar? Kuş çykýar. Uçup beren çykýar. İnsanyň da ine gowresi bar, ine el ayagy bar, ýaňak dodagy bar, hemmämiziň bir kalbut, bir jesedimiz bar. Ýumurtka ýarlanna içinden näkizat çykşýany mümin musulman dogalla. Bileňdi ruhumuz bir gün çykmaly şun içinden. Şıqqin hesabyna, qilaf hesabyna, bir kif hesabyna, bir qap hesabyna, bir sanlyk hesabyna. Näme hesap bolsaň bolsun. Bir gün şun içinden ruh çykyp gitmeli. Doga adamyň ruh şart bolsun diýip doga etmeýärmi bir adam aýyrlanna. Şi bedeninden bir gün ruh çykmaly,
Aham hemçenan der merg yeksan miravim. Nim der khusran o nimi khusrovim. Aham adamlaşmahal yaşap be Müslüman, kafir, salih, fasık hemmesinin el ayağı var. Şayet bir tor kafir de olsun, odan mı olsun? Gelişirken mi olsun? Emme hadir ruh çıkana. Emme onun içinden yılan çıkacak mı, ya kuş çıkacak mı, ölünne belli olacak. Onun içinden näme çıkacağı, ruh yirek çaşın çıkacağı, ruh näme yağdayı bilen gideceği, evinden Firavun çıkacak mı, Ebu Cehil çıkacak mı, kafirler çıkacak mı, ya evinden Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam çıkacak mı, ol hadir belli der ol. Hadir yumurtkan içinde, hadir qılafın içinde, hadir kifin içinde, hadir qabın içinde. Ham daşından belli olmayacakdı. Ham ruh çıkandan sonra o näme diyor, bes belli ol. Daşından beyzeye mar erçemanet der şebeh, beyzeye gunceş ka dur astra, hemçenan der merk yeksan mirevim, ölünne hemmek bir form ölüyendir. Emme kafir Müslüman tabii ölüye ya tesadüf bilen ya her yağdaylar olsun. Emme nim der khusranu nimi khusrovim. Khusran ne diyor, zarar çeken ne diyor, khusro diyor, olu kon qavadım var dünyeden geçip gidiyor. İnhe bibenden onson bir ölüm badı üstünne, o yerde ölüm düştü, gönünlü gitti bil adama. İnni gurrun iyidin göreydi. Peygamberimize bir haber geliptir, qatı narahat boluptur. Ve iveren namı deyip, ivereni mu'te diyen yerde falani öldüraptır, zoruna dayanıp. وحاكم دمشق هدد بإعلان الحرب على المدينة المنورة. وهم شام'da Dimashq'ın dövründe Araplar bir form hükümleri veriptirli, eştiriptirli, dövrü yayradıptırla Medine-i Münevvere'ye dofulacak deyip. Bir de iki oldu. Üçüncü, وقد قام نصارى الشام بزعامة الإمبراطور الرومية بالاعتداءات على من يعتنق الإسلام. Üçüncü, şu dövrükte her kim Müslüman olsa, ol Türkiye, Yunan, Heraklın, Avrupan padişahının zoruna dayanıp da Müslümanları ya öldürüyenmiştikli ya eziyet veriyenmiştikli. Yine üç yollu Peygamberimizi bir yağdaylar narahat etiptir. İyi veren adamsını öldürdüler. O ta adam Müslümanlara emniyetlik yok boluptur. Ve şu ta adamını bir koşun doğrulacak bolup bürünmüştikleri bärik iyi vermeden çüreyim. Peygamberimiz bir yağdaylar eşitip narahat boluptur. فَنَدَّبَ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem النَّاسَ وَأَمَرَهُمْ بِالتَّجَهُّزِ لِلْقِتَالِ. Bitin sahabalarını eşittiriptir. Bir olukon cin, Huday için, din için, şu ta'daki Müslümanlar rahat bolmadan çüreyim, ve her kim Müslüman olacak bolsa kaygısız bolamalı deyip, ve İslam devletinin gücünü kökülmeden çüreyim, näçe güç bolluğundan teyarlanmalı bolýaňyz diýipdir Peygamberimiz. 3000 sahaba teyyar bolupdyr. 3000 sahaba teyyar bolupdyr. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam öýde galmakçy bolupdyr Medine-i Münewwerede. 3000 sahaba näme tikmeli? Bir farmandeh tikmeli, bir baş tikmeli, bir emir tikmeli. Kimi goýar kan Peygamberimiz emir? Hemmesi üýşellerine öýle namaz okyp bolanlaryndan soňra Peygamberimiz aýdypdyr: Zeyd ibn Harisa amirun nas. 55 ýaşyň döwründäki Hazreti Zeyd ibn Harisa Kur'an-ı Kerim'de Peygamberiň sahabalaryndan birje neferiň ady bar. O da şu Zeyd ibn Harisa. Sizin başınız 3000 neferiň emiri şın kefi ýörüýmellikdir. Zeyd ibn Harisa baş bolmalydyr. Hazreti Abu Usama Zeyd ibn Harisa Kur'an-ı Kerim'de ýekije ady gelen Peygamberimiz öwünden gujaklap Medine-i Münewwere'ge gelende maňraýyndan okşalan adam. O Peygamberimiz aýdypdyr: "Ve aymullah in kana la khaliqan lil imara ve in kana la min ahabbin nas ilayya." Rawahu al-Imam Bukhari. Peygamberimiz aýdypdyr: "Şu Zeyd men şini emir edýän, baş edýän, gelişýäşi baş bolmagy" diýipdir.
Şu Zeyd ibn Harise şu qoşunun farmandısı olmağa, başı olmağa, şun liyaqatı var, şun jayı var, şun haqqı deyipdir. Şu Zeyd ibn Harise'nin min bitir qowur yanına diyilen adam. O şu jengde de näme boljak? Şehit boljak sahaba. Peygamberimiz aydypdyr. Sizin içinizde emir kim? Zeyd ibn Harise. İyidi. Fe in qutila Zeyd ibn Harise fe Ja'far ibn Abi Talib. Eger Zeyd ibn Harise şehit bolsa, ki şehit de bolýar şu jengde. 35 ýaşyň döwründäki Hazreti Ali Murtazaň dogany Ja'far ibn Abi Talib emir bolmalydyr. Eger Zeyd ibn Harise şehit bolsa, Ja'far ibn Abi Talib emir bolmalydyr. Eşbehte halqi ve hulqi dilen sahaba. Ey Ja'far, sen hem ahlagın hem sen yüzüňiň maňa bitir meňdeş sen dilen sahaba. O şu jengde de şehit boljak o da. Ja'far ibn Abi Talib de şehit boljak şoň içinde. Peygamberimiz bu iki gözünün arasından maňrayından okşan sahaba. İki nefer intikab etti. Zeyd ibn Harise eger bir şehit bolsa Ja'far ibn Abi Talib. Fa in usiba Ja'far fa Abdullah ibn Rawaha. Eger Ja'far da şehit bolasa üçüncü emiriniz Abdullah ibn Rawaha dipdir. Bir de şehit boljak. Fa in usiba Abdullah فَلْيَرْتَضِ الْمُسْلِمُونَ بَيْنَهُمْ رَجُلًا فَلْيَجْعَلُوهُ عَلَيْهِمْ. Eger men üçüncü intikab edenim Abdullah ibn Rawaha da şehit bolsa, derrew maslahatlaşdan özüňiz birini tikagan ki onna musulmanlar Hazreti Halid ibn Velid emir tutunjaklar. Musulman bolany 3 ay boldy geçen hafta geçenler gördüňiz. Peygamberimiz 3 neferin adyny tutdy. Zeyd ibn Harise. Eger şehit bolsa Ja'far ibn Abi Talib. Eger şehit bolsa Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha diýilen adam Medineli sahaba. Awwalin bar 10 nefer bar peýgamberiň ýanyna musulman bolan sahabalardan. Ni'mar rajul Abdullah ibn Rawaha diýilen sahaba. Ey Abdullah ibn Rawaha näçen gowa adam diýipdir peýgamberimiz. Abdullah ibn Rawaha niweýli gowa demeýşi diýilen adam. O da şu jengde şehit boljak sahaba. Şahir sahabamışdy. Goşgaýt ýanmışdy Abdullah ibn Rawaha. Eger bir de şehit bolsa, belli bolýar öwde ulaqan jeng bar bolmaly. Peýgamberimiz bir farmanda bolar, bir baş bolar. Bir şehit bolsa bir baş bolar. Bir şehit bolsa bir baş bolar. Bir de şehit bolasa özüňiz birini baş tikaň diýipdir. Şol märekäň içinde Peýgamberin şuurun aydanna bir cühüt bir kafir Yahudi varmış. O qygyrypdyr. Abul Qasim in kunta nabiyyan fasammayta man sammayta qalilan aw kaseeran usibu jami'a. Ey Abul Qasim diýipdir. Eger sen hak peýgamber bolsaň 3 neferin adyny tutdyň, eger sen hak peýgamber bolsaň 3 de şehit bolmaly şolaň diýipdir. 3 de şehit de bolýardy. Sen öwürläp adam sayladyň diýipdir. Falani bolar, şehit bolsa falani bolar, şehit bolsa falani bolar diýdiň. Bilen bilişimizden peýgamber bolsaň sen agdyňdan çykdy şola şehit bolmaly diýipdir. Şehit de bolýardy 3'si. Ve her hal Resulullah'ın mübarek yaşayışının iyidini alıp gideylin. Ve emara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-ceyşe en ye'tu el-mekânellezî qutile fîhil haris. Qoşun mülk gidersiniz deyiptir Peygamberimiz. Deslap barıp qonjak yeriniz mu'te olsun. Şol haris diyen sahaba va nama alıp baryaqa Peygamberin namasını alıp baryaqa öldürülüpdi. Şu taada awwalqy sizin qonmaly yeriniz deyipdir. Aham hemmet teyyar olup qoşunlaryny Peygamberimiz özi ewünden ya kaptandan ya iyilinden yürüyüp Medine-i Münewwere'den daşaryk çıkarıpdyr. Yola salmadan çürüyüm. Hayır doğa edip yola salmaly. Aham seniyetul veda diye Araplar Medine-i Münewwere'ň bir ket dağı bolmaly. Şu tak getirip hoş Allah yarın diýilýän yere yetip hemmesin set tutup Peygamberimiz bir tawsiye edipdir. Qawqulagasyň.
Ey sahabalarım deyipdir. Usikum bi takvallahi azza ve celle. Hemmäňize tapşyrýan yol boýunça mydam Hudaýyň halalyny halal bilip haramyny haram bilin deyipdir. Bular bir umumy tapşyrgy boldy. İkilenji ve bimen ma'akum minel muslimin hayra. Yolla yadarsınız. 700-800 kilometr gitmeli. Seferde de näme bolýar adam? Ýadanna qaharyň gelýär. Qaharyňyzy ýanyňyzdakiden çykaraman, biri-biriňize mehabbetli bolun diýipdir. Biri-biriňize hoş ahlak bolun. Ýolly kızgynna ýa sowukda, uzak seferde ýadap, öz araňyzda kalmagal bolamasyn diýipdir. Ve bimen ma'akum minel muslimin hayra. Biri-biriňize gowluk getirdiň durun. Seferiň içinde ýadap gurrun tapamaň diýipdir. Üçüncüsü, uğzu bismillah fi sabilillah men kafara billah. Yadyňyzdan çykaraman, Hudaý üçin barýansyňyz diýipdir. Bu Hudaý üçin jihad edersiňiz, Hudaý üçin kafirler bilen çalşarsyňyz diýipdir. Bu ahirki tapşyrgyzy. İnsan eşitmeli görüňi. La taqdiru ولا تقتلوا وليدا ولا امرأة ولا كبيرا فانيا ولا منعزلا بصومات ولا تقربوا نخلا ولا تقطعوا شجرا ولا تهدموا بناء. Ey sahabalarım, çağı öldürəmän diýipdir. Qaharyňyz gelip başyna, gyzyp başyňyza çağıjy öldürmek qadagan diýipdir. İkilenji, zinany öldürəmän diýipdir. Üçülenji, garry adam öldürəmän diýipdir. Dördülenji, bir Mesihiyye Yahudi olup özüne ibadetgah bejerip şoň içinde yatan adam bolsa, jeň bilen işi ýok bolsa öldürəmän diýipdir. Beşilenjisi, hurma bag ýykamän diýipdir. Altylanjy, miwolaryny, baglaryny, ekillerini aýlamän diýipdir. Jahadyň ediplerini aýdypdyr. Garaz dargatmalan däldir diýipdir. Allah üçin barýaňyz diýipdir. Hudaýyň hukmy ýürümeden çyryň barýaňyz diýipdir. Öwürläp oturmaly Resulullah janyň derman gurrunlaryny, ey musulmanlar, ey müminler, kafirin şilatlaryny edmäň diýip duha peýgamberimiz. Jeňi barýarlar ha, qırılşmana barýarlar ha. O da bar Rumun kafirleri ha. Musulman tapsyly öldürjekden ha ola. Çağı öldürmäň diýipdir. Denana deňmäň, garra deňmäň, baglaryny deňmäň, miwolaryny deňmäň, ibadatda yatan bolsa deňmäň diýipdir. Aham baraňyzdan soňra 3 zada çağırarsınız diýipdir. Gowy düşündirersiňiz İslamiýeti. Onu kabul etmesele musulman boljak dällisele, onu İslamyň hükmüniň eteginde ýaşamaly, şonu boyun altylar diýipdir. Onu etjek dällisele, jeň elam edin, Allahyň adyny tutdan dofulşmaly bolarsyňyz diýipdir. Ýagny janyň ortaklamaly bolýar. Aham şu taada hoşlaşyp, açylşyp barýar kala bir waky'a bolupdyr. Waky'a bolan ýagda ýa gysgadyk, ýöne oň içinde 3 tane ulaqan ders wa Hudaý üçin gulak asyn. Mübarek Ramazan aýda ýetip gelýär. O derslerden öz ıgtıqatlamız, öz ahlaklamız ve öz amallamız saflamadan çüreyim. Belki aydiyanın özüne ve eşdiyallere ders olsun. Aham şeyle ayrılışıp barya kala, açılışıp Resulullah aleyhissalatu vesselam sahabalar öz yannakilerle Medine'ye almalı, Medine'ye Munawwaraga 3000 sahabada anrik Şam'a gaşin uğramalı olanna Abdullah ibn Rawaha ikilin yüzüne tutup ağlaptır. Ol 3 tane bellinenin üçüncüsü. Gözlerinden düğme yaş akı veripdir. Sahabalar heyran kalktırlar. Bismillah. Ma yubikike ya ibn Rawaha. Näme zaten ağlat diye deyipdir. Mesela oğlun şondan ayrılışıp barmak ağlat diyen yanak, yeri yurdu va yanak, mal mülkü va yanak. Näme zaten ağla diye, näme ağlayan sen deyipdirler. Aham ol ibn Rawaha
radıyallahu anh ol milletin fikri saf bolsun deyip aydypdyr. Wallah ma bi hubbud dunya. Heleyim oğlum şoğum yeri yurdum yadıma düşüp ağlamak deyipdir. Yöne şu jengde ölürün deyip umydum ba deyipdir. Şehit de bolya öldü. O peygamberimiz bir ayet okuyordu cehennem barada. Şu ayet yadıma düşenni korkup öldüm ağlayan ey musulmanlar cimi var ya Huda için peygamberin diyen etip var ya yine de şu varşımı ülfem şu tak men cehenneme barmalı bolamayınıp korkyan şuna ağlayan deyiptir. Peygamberimiz bir ayet okuyordu ve in minkum illa variduha deyip cehennemin ayetini okuyordu. Korkyan şu tadı men ya halim necire bolur qam deyip ağlap dönüptir. Şun içinde bir 3 tane ulaqan ders var. Geçer yalı değil. Deslap kısa bu gürrünleri hala bir adam kulak asar, hala kulak asmaz. Hala kulağını girir, hala girmez. Ak gürründür bular. Bir ak yolun biri, ak aqidan biri Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan taş zamanı çili gelyen akçı yolun bir näme? Yolun bir şu kulak asın. İnnel mu'min yara zenbehu zunubehu keannehu qaidun tahta cebel yakhafu en yaqa aleyhi vel münafik yara zunubehu kezubabin marra ala anfih ravahul Bukhari. Ak yol şey Müslüman adam günah işleri yadına düşenini şu günahlerin bir dağ yalı hesap eder ve şu dağ men üstüme yıkılsa yıkılamalı deyip madam korkusunu bolup durur tövbe edenden sonra da deyiptir. Şu yadına düşüp kâde narahat eder deyiptir. Emme imanı zayıf adam, münafık adam, qara yönü bir formrağı gezip biren adam men manasına edeyin. Yara zunubehu günah vradın ediyenler deyiptir. Kezubabin merra ala anfi günahları yönü burnuna yüzüne bir sinek konan yani kovk kover ya tamam mı oldu bir sinek kovan yani hesap eder deyiptir nämettim men deyiptir ondur deyiptir hem öz yanından hem oğlun şoğun yanından hem dostlarının yanından men nämettim deyiptir ondur deyiptir bir sinek kovan yani kovk kover deyiptir olaqan günahlarda ba ödünün deyiptir ina ak yol yanımş bi Hazreti Abdullah ibn Ravaha'nın var Peygamber'e değil günahı badır. Şu günahı yadıma düşüp öldü şehit olacak ölse de, öldürülse de. Cene var ya ha. Peygamber'in qovur yani adamsa ha. Emir intikab boldu ha. Yine şondan korkyan deyip ağlağı öti. İkilinci almalı dersimiz ey mümin Müslümanlar. Birbirine näme? O men kan qovu işler ettim bu malaçeli. Men şoň menen cennetidirin diýene. Eden qovu işleri yadına düşene. Bir de bir ak yolun biri de. Müslüman adam qovu işler kendir hesabına. Yöne men qovu iş ettim deyip yadına dilini alyan değildir. Näme qovu işi bakan birji danetin ayden Abdullah ibn Ravahan yöne heyran qalıp oturmalı. Qala Abu Darda لقد رأيتنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره في اليوم الحار الشديد حتى إن الرجل لا يدع من شدة الحر يده على رأسه وما في القوم صائم إلا رسول الله وعبد الله ابن رواحة sahabaların birine mi diye bir vakt bir sefere var yadı kan sahabaları bilen Peygamberimiz de bazı bilen içimizde beqadar hava qızgındı sahabalar zamanı ellerin kellesinin üstüne koyuyordu diye gün vuruyor diye şu ulu milletin içinde hemmemiz ağzımız açıktı diye bir Peygamberimiz ve bir de Abdullah ibn Ravaha ikisinin ağzı aradadı diye hemme sahabalar hemmesinin ağzı açıktı diye nefil arada tutulayan vakt bolmalı ama mere daymıştık da fakat iki neferin ağzı aradadı diye bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir de Abdullah ibn Ravaha
İkisi ağda aradadı diye. Şol adam yo men arada tuttum men näme dip ýadyna düşenek gözünden ýaş akdyryp ağlap öti men cehennemden gorkýandy. Ak aqida, ak iman nälerşi. Yo men falan mugu nämetdim men dip adam musulman adam sogabyna hoş bolar ha. Emma men şonu eddim diýekana men cehennemden gorkym ýok diýmek, ýa men gün beheşdi diýmek ak ýoluň içinde ýok zatdyr. Ak aqidaň içinde ýok zatdyr. Emma üçüncüsü şu barada ulukan almalı deriz. Mun üstünne hefteleri geçirsek de şun esasen bilmeli de. Üçüncüsü elhamdülillah bizim gözümüz çatıp duran yerimizden Türkmen ilinde yok zat. Yani başka kavmların içinde iştileyen bir yağday. Kulağasın. Evvelene Hudaýyň dostlarına peygamber, ulamalar, evliyalar, salihler, Hudaýyň dostlaryna mehabbet etmek uly sogap maňa gürrüň ýok. Evliyadan hayır duasyny almak gowdak maňa ýetjek zat ýok. Hudaýyň dostlary ulamalar bilen oturşmak, evliyalar bilen oturşmak maňa ýetjek zat ýok. Ulaqan bir sogap maňa gürrüň ýok. Olaň hayır duasyny alyp diniň dünýäň awat bolsun almak ulaqan zat maňa ýetjek zat ýok. Hatta Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh aydıptır. Aleykum bil ihvani fe innahum uddetun fid dunya vel ahire. O adamlar dost tutunun deyiptir Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh. O adamlar şu dünyada da sizin derdiňize yarar, kıyamatda da derdiňize yarar, elinizden tutup siz beheşte alıp gider deyiptir. Hop, musulman adam o adamla bilen dost bolsa dünyada ve ahirette hayır yetecek. Maňa urrun ýok indi. Emma iyidi. İyidişi ayya hamana iň baş misal tutayly. Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh peýgamberiň barp batan do'sy ýerine oturan men peýgamberiň dogasyny aldym men cehennemden gorkym ýok diýen kefe agzyny aldym kam ömrüne bir gedek. Hiç alan näldir? Bu almandyr. Ahir demine çeli Hudaý azabyndan gorkýan geçipdir. Hudaý azabyndan gorkýan dipdir. Resulullah'ın dogasyny alan adam. Nahillahum aýdmaly, men bir işanyň, men bir piriň, bir ewliýaň men dogasyny aldym, men kıyamat cehennemden gorkym ýok diýip oturmaly. Kim daýaw, kim baş, kim zorly bolup biler Resulullah aleyhissalatu vesselamdan. Elhamdülillah ýene aýdýan, Hudaýa şükür, Türkmen ýylyň içinde görülen eşitilenler, emma başga milletiň içinde baýagdy işi. Ak ýoluň içinde ýok zatçy. Peygamberimizden täşi zamanyçyly gelýän bir ak jenneti barýan ýoluň içinde ýok aqidaşy. Bulmul zat däl. Ýa men falan işanyň men dogasyny aldym. Men näme bir zorly bir pirim barmyşdy. Zorly bir ewliýaň dogasyny aldym. Men cehennemden gorkym ýok diýmek dogry kep däldir. Hazreti Ömer el-Faruq ahir deminçilik korkuda olup geçipdir. Hazreti Osman el-Nureyn ahir deminçilik korkuda olupdyr. Hazreti Ali Murtada ahir deminçilik korkuda olupdyr. Janlary bilen Resulullah'ın hytmat edip o hayır duasyny alan adamlar şular. Muňa gürrüň ýok. Abu Hanife ahir deminçilik korkulu olupdyr. Täşi zamanyçyly tamam ewliýalar müňlerçe adamlara hytmat etipdirler. Hayır duasyny alypdyrlar. Ýa men gorkym ýok men diýem ki agzyny almany gorkýanmışdyklar. İnhe olaqan misaly şuň kurrunmyzda. Hazreti Abdullah ibn Rawaha arada tutan adam, peygamberimizin hayır duasyny alan adam gözünden ýaş akdyrypdy. Yo men peýgamberiň do'sy men kıyamatda men nämen zatdan gaýgym boljakmyn men diýana belki gözünden ýaş akypdy. Sofa la ýarişan beter gowaýdypdyr näme diýe? Manaha garış ýol galsa cennet etdigeli tawf burungydan ziyada eýlegil hawf. Ey musulman dipdir. Seni beheşte Hudaý iyi berse birje garşy galsa inni beheşte aýaň uzatdyň beheşte girjek ka. Garşy galsa cennet etgeli tawf birje garşy galsa inni beheşte giramal ha. Aýaň okladyň girjek. Burungydan ziyada eýlegil hawf. Öňküden nebeter gorkyn kan bolsun Hudaý Taala'ň azamatyndan gorkdy dipdir. Emma iyili eger dowduk lebinne bolsa paýyň umid üzmek ki kafirdir Hudaýyň. Hudaý saklasyn cehennemiň düýbüne aýagynda bolsa, Hudaý maňa rahmatyny salar, Hudaýym mehribandyr diýip bir gapdan umidiň de kan bolsun diýipdir.
Beheşte girip baryanına bolsan korkyň ba bolsun. Cehenneme baryanına bolsan umydyň ba bolsun. Ine ak aqidaşy, ak ýolşy. Dogurca Peygamberin üstünden täşi zamanaçyly gelýänje dogurca gurrunş. Adam ýene aýdýan, hayır doğa durşuna peýdadyr. Aslında şoň doğa bilen gönje bir hesap jenneti de bolarsyň. Emma öz diliň menen, "Yo men zatdan gorkym ýok, we ýüregiň öteninden men gorkym ýok" diýmek dogry zat däldir. Emma Peygamberimden ýaşaýyşynyň ýygynden. Başonnaga wagtymyz bahadyr. Abdullah ibn Rawaha gözünden ýaş aktyryp ograpdyr. Aham musulmanlar qiyğırıp dua edipdirler. Sahibakumullah dafa'a ankum raddakum ileyna salihina. Ey musulmanlar, Hudaý ýoldaşyňyz bolsun, aman gelediňiz diýipdirler. Emma Hazreti Abdullah ibn Rawaha o jeňde şehit boljagyň biri, baş boljagyň üçlenjisidi. Ol goşgoşmany durupdyr. Lakinni as'alur rahmana maqfira biharbatin tanfudul ahsha'a wal kabada. Size dua etseňiz etýänsiňiz sagaman gelin diýipdir. Men on dua edemek diýipdir. Men dua edýän Hudaý men günämi geçsin. O birdeşi kafir meni naýzy bilen vurup içegemden bagrymdan geçip Hudaý ýoluny ölsem da ilahi amin diýip ol goşgoşmany durupdyr. Aham ayrılşyp uğratdyr kerwen. Hazreti Zeyd ibn Arqam aýdýa, Abdullah ibn Rawaha gurrun ahirki gurrun men aýdyl tamam edipdi. Kuntu fi hijri ibn Rawaha falam ara waliya yatimin kana hayran min. Hazreti Abdullah ibn Rawaha bariya atiya diýesi bilen arkasynda bir yetim joglan näwamışdy. Şonu saklaýanmışdyk, onu alyp gitipdir öz bilen bile jeňe gaşy. Aham şu yetimci oğlan Zeyd ibn Arqam näme diye. Meni Abdullah ibn Rawaha alyp gitdi we ardyna mindirdi. We baryadyk. Aham ýolly baryaqa goşgu okydy. Şahirmişdik de Abdullah ibn Rawaha. Ve abal muslimuna ve gadaruni ve la arji' ila ahli wara'i. Hay Zeyd ibn Arqam diýipdir. Jeňden taňram görersiň musulmanlar ýygyna gaýdar diýipdir. Men şeýle şehit bolup ýatanlaryn diýipdir. Beyni bilen adamlaryň ihlasy bitinha. Aham şey diýip kän goşgular okydy. Aham Zeyd ibn Arqam bir yetim joglanmışdyk, Abdullah ibn Rawaha şonu saklaýanmışdyk. Dädesi ýalmışdyk da. Aham Zeyd ibn Arqam aýdy, men özüm ağladım diye. Şoň gurrunlaryň goşgularyny eşitdim. Aham eli bilen wurdy, "Goýaýt oglanyň diýdi. Näme işgaly wa? Goý men Allah ýoluna janym çykdyn. فأستريح من الدنيا ونصبها وهمومها وأحزانها وأحداثها şu dünyanın kellagırlarından, narahatiylarından, ızalarından, saxtiylarından, gurrunlarından savuluşup cennete gaşyn gidaýynna näme işgaly bar diýdi diye. Aham ýolla saklady, diýesinden ya atyndan düşdi we 2 rekat namaz okydy. Abdullah ibn Rawaha. Ve aqabahuma du'aan tawilan. ثم قال لي يا غلام. Aham düşüp 2 rekat namaz okydy we uzak kan dua etdi diýipdir. Aham dua kabul bolsun edip jana gullydy maňa. Menne faqultu labbayka, labbayk diýip aýtdym. Qala hiya inşaallah aş-şahada. İnşaallah men baran ýerinde şehit boljak diýipdir. Hudaýdan kan diledim diýipdir. Ine ibn Rawaha gurrungy. Hazreti Abdullah ibn Rawaha. Yani isteyer onsoň bir ruh burun çykmaly, Hudaý ýoluna çyksyn diýip. Jennete gaşyn gitsin. İman kamil, iman bitin. Burun şu kalbotdan, şu cesetden, şu gowreden ruh çykyp gitmeli. Can başga, ruh başgadyr ha. Ruh çykyp gitmeli, oý beheşte gaşyn çyksyn diýipdir. Hudaý ýoluna feda edýän janym diýipdir. Koy canımı bereyin, emma şu yurtlarda mescit medrese yürüysün diýipdir. Canımı bereyin, koy şu yurtlarda Allah'ın hükmü yürüysün. Koy şu yurtlarda mescitler, ulamalar, qariler döresin. Koy şu yurtlarda Kur'an okulup durulsun. Koy şu yurtlarda azanlar çekilip dursun. Oşandan çirim näme etjek? Canımı berjek diýipdir. Canımı berjek diýipdir.
Näme işgaly bar diýipdir. Şehitde bolýa inşallah indi kefde Hudaý köplediginden geler. Ýöne ey jawan dost, ey musulman dost. Özümüzi geleýin. Özümüz pikir deýin, döwrekdaşyň gözläp gör. Näme diýip dine hyzmat etýän 5-6 neferiň arasynda galmaly. Hala ilmde bolsun, hala mally bolsun, hala pully bolsun, hala derinlikde bolsun, hala dilinde bolsun. Näme diýip belli 5-6 nefer haýyryň arasynda aýlanmaly. Belli bir kömek etýän, belli bir aýlap duran adamyň arasynda aýlanmaly din. Meger Kur'an-ı Kerim, meger İslamiyet 5-6 neferin kimi? Ya bütün İslamiyet, bütün Müslüman belki alem cehennem çürümme. Näme diýip dilinden hayırlanmak, golundan hayırlanmak, malından hayırlanmak, yüzünün zerinliğinden hayırlanmak, tiz huşluğundan hayırlanıp da dini İslam'a kuvat vermeden çürüyüm, hizmet etmeden çürüyüm, o canımız feda eder siryanı ola hadir berdi. Azıcık malında, ya öz dilinde, ya her näme bolsun, oturdu özümüz pikir deýilen göreme. Pikir etmesek de özümüz galar, zahmet çeken başka bir tapılar, özümüz boş galanymyz galar. Öz fursatymyz elliň galany galar. Öz canymyz, öz wagtymyz, öz fursatymyz gaty makak, daş bolmakak, agaç bolmakak we gara ýeriňe teni göwrämi tykmakala fursatyň kadryny bilýän. İslamiyet, ak yol, Kur'an-ı Kerim hizmet etmeli bir heme. Benneler gözden, näme diýip giýjäň ýaryna tomsyň içinde saat 11 bolupdyr. Yani işler hekaye bolup geçmelimi? Kıssa bolup geçmelimi? Kime ötmeli şu gurrunlar? Kimin içinden geçmeli? Kime eser etmeli şu rahatlar? Kime aman etmeli şular? Ya yönü gurrun bolup kalmalı mı şular? Haçany çeli gurrun bolup kalmalı. Kıyamatın alamatından niptir ulamalar. Bir zamanlar olar fakat kıssa olar, gurrun olar. Hiç kim amal bilen işi yok olar diýipdir. Olardan bolamaýly. Hakikat zat, doğru gurrun aýdylmaly bolar rahim. Näme diýip doğru basylmaly bolsun. Doğru däzade halk açwati çykarwati, doğru gurrun basylmaly bolmaly. Şu doğru gurrun bir şey. Kıyamatın alamatından gurrunle bolar diýipdir. Emma kıssa bol galar, hekaye bol galar. Merde amal bol. Çık orta çıkma gerekki. Malyňdan, güýjüňden, ilmiňden, diliňden bilmän çık bolup gelme. Eşitmän çık bolup gelmeýin. Ay bada diýip goýma. Bada dersen özüň, ey musulman, ey sesimi eşitýän. Öýlenmedik. Oglaň uşakly. Oglaň uşagy bolmady. Hemmemiz musulman ki, benneleri gödden janymy ortaga oklajak diýip, otada bir aglap gaýtdy. Yollu düşüp namaz okuyuyordu. Namazdan sonra ağlap dua ediyordu. Hele yolun şoğdu gözleşiyordu Medine'de. O zaten bir iş yok. Hele yolun şoğun etber inneme dediğimizde ki o muğa zaruratı varmıştık. Bar canın ortağı oklamalılanmıştık. Ama şu mahal neyme? Şu mahal neyme zaruratımız var? Hani ovalardaki mektepler. Hani ne kadar nefer hadir Ebu Hanife'nin adını eşitmendir. Dehretin uğrun bilene Mollala mektep okudiye, bir tawar uluqan bir ovalara bardyk diye, uluqan gyýy oglanlar gelirler, denanalara öwre diye elbetde. Namazda otiqaq alham qul wallahu okuyat. Häzir eşitmedek otiqaq ettehiyyatı okuymalygyny diýip diye. Kim yetirmeli şu ýagdaýlary? Näme belli bir adamyň arasynda galmaly? Näme belli 5 neferiň arasynda galmaly? Aya kıyamet ýokmy? Hesap kitap ýokmy? Bir gün Muhammed Resulullah sataşmalylarmy? Şefaatine umydymyz bolmalylarmy? Bireme tamakin bolmalylarmy? Azyjyk pikirni bolmaly bolar kim? Otiqaq alham qul wallahu okuyup salam berýär diýerler. Häzir ettehiyyat okuymaly, Allahumme salli ala okuymaly eşitilmändir. Bireme gayrat edeýin, ihlas edeýin, din gaýgysyny edeýin. Benneleri görüň, öwrläp benneleri görüň diýamaly. Hudaýa men canım, ahirde ey oglan, inşallah duam kabul olur, men şehit bolaryn inşallah diýýärdi. Allah Taala iman abruýdan aýyrmasyn. Allah Taala kalpleňiz nuri imandan dolu etsin inşallah. Hudaý Taala öýleňiz nuri imandan dolu etsin. Hudaý Taala zindigiýiňizde bereket bersin, süýjülük bersin. Hudaý watanymyz emniyet, agdy birlikden aýyrmasyn. Mescid, medreselimiz, hüjürlerimiz, azançylymyz yürüyüp durmaktan ayırmasın can. Bir alham qul huvallah Suriye Falaq ve Nas qoşup okuyaylin, ötelleň ruhuna bagşydyp ilgüne dua eder inşallah okuýber.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بيرا إلهي آمين. كان ختم قرآن كريم لر إخلاص لر صلوات لر وقيد قيبتر آمين جان هداي. آمين يا إله العالمين. إلهي آمين. öylerde محبت bereket ağdı birlige doğa var. İlahi amin. Mescid medreseler yürüyüp durma. Parahatçılık, afiyet, emniyet bolma. İlahi amin. Mescid medreselerimiz yürüyor. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya Erhamer Rahimin. Amin ya Mucibet Da'avat. İlahi amin. برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله إن شاء الله إن كيف غزوة مؤتان إذن الله.